bizim yurdumuzda ähli, edermen, kahraman şahsiyetler hormatlanýar, hatiralanýar. Halk hakykatynda gahrymanlar ebedilik ýaşaýar. Olar halkyň aňyndan, yüreginden çykmaýar. Halk hakykatynda Türkmen halky özüniň gahrymanlaryny hiç açan unutmaýar. Olary ebedileşdirýär, olara uly hormat goýar. Şonçunym Türkmen halky öz gahrymanlaryna uly hormat fiýlek edýär. Olaryň atlaryny ebedileşdirýär. Mekteplere atlaryny dakýar. Häzir Türkmenistan halkymyz bagtly, arzuwlaryň mekanyna ýaşaýar. Ýene samlyja öňden ýeňiş bayramyny ýerleýär. Bizim Balkanava şäherine bäzi orta mektebimiz Mädi Begenowň adyny götürýär. Şol Mädi Begenowň ömrü barada şonuň dähmek ýoly, watan uğruna başyny goýan şol ahrymançylykly hereketler barada, günler barada çağılan aňyna giňişlen bermäge biz çalışýar. Bu mektebe şu Mädi Begenowň ady 1990-njy ýylda daklan. Mädi Begenow nima adyny götürýän mektepde biz onu hemişe ýerler hormatlaýar, hatiralayar. Ýaş nesil geçen uruş hakynda köp zatlar bilmek isleýär. Hemme maglumatlar bilen gyzyklanýarlar, taryh tapaklaryna, türkmen dili sınıf sagatlaryna gyzyklanýarlar. Hemmemiz tarihte belşimiz ýaly adamzadyň başyndan geçen acı pursatlaryna, olan beýik watançylyk urşuny ýatlamak. Bizim öz sapaklarymyzda mektebimiň ady daklan Mädi Begenowň uruş hemde uruşdan öňünçäki durmuş bilen baglanşykly maglumatlary ýeňden öwretmäge çalışýar. Bizim borcumuz, mugallimleriň borcu, ýaş nesli şol uruşyň nä derejede adamzada ýetirýän zyanyny, şol bir wagtyň özünde Türkmen halkyn, bütün Sovet şol döwürde Sovet halky diýilýärdi. Sovet halky bilen bir jan, bir temir, watan uğruna şeýle uly beýik apytpany, agzybirlikde geçirenini halk çağalaryň aňyna ýetirmek bizim borcumuz bolupdyr. Mädi Begenow eýsem kim bolupdyr? Mädi Begenow 1917-nji ýylda Kazakistan Respublikasynyň Maňyşlyk raýonyna dogulýar. Soňra maşgala ýagdaýy sebäpli Balkanawat şäheriniň Oglanly obasyna göçüp gelýärler. 1937-nji ýylda golluga çagyrylýar. Ol ilki Akfinleriň urşuna gatnaşýar. Soňra 1940-njy ýylda dekabryndan beýik watançylyk urşuna gatnaşyp şol ýerde Dnepr derýasyndan geçilende aýratyn tapawutlanyp özüniň edermelligini görkezýär. Gelecekde de şu çağalara şeýle gahrymanlarymyzyň unutulmajagy barada elimizden gelenler. Sapaklarymyzda Mädi Begenowň geçen tarihi ýoluny olara aňlaryna urunuşar ýaly ýatlaryndan çykmaz ýaly ýaş nesillerimize dogry edýär. 1943-nji ýylyň 25-nji oktýabrynda Zaporojye, Nowy Kiçkas diýip atlandyrylýan häzirki Zaporojye raýonyna derýadan geçilenden nemisleriň garşylyklaýyn hüjümine ýygyna serpikdirmekde özüniň aýratyn edermelligini görkezýär. Aýratyn eder duşmanyň güýçli ot açýan nokoduny bilýär. Şol nokodu anyklap, şol nokodu ýok etmekde ähli şol topardaky artilleriýistleriň okuny karakterleýär, ol öz bölüminiň öňe hereket etmegine ýardam berýär, kömek edýär. Şol ýardam bilen, kömek bilen geçirilen ýerlerde eskerleri ören söwüşjeňligi ilerletýär, hüjümlerini güýçlendirmäge kömek berýär, ruhlandyrýar. Soňra naýdalaşykly söwüşleriň birini
ol 8 sany faşisti öz aýratyn idermelligi bilen 8 sany faşisti ýok edýär. Şondan soňra onun şahsy edermelligi üçin tutuş rotanyň üstünligine köp täsir edýär. Men özüm taryhy mugallim bolan üçin häzirem 11-nji synpym. Türkmenistanyň taryhy dersinde ýörede beýik watançylyk urşy barada temalar ýetilýär. Onda Türkmenistanlylaryň rahmet edermenligi, Türkmenistanly gerçeklerimiň töweş ýollary barada giňişleýän temalar ýetilýär. Ana şol temalarda biziň ýurdumyzda, watanymyzda çap edilip çykarylýan ýörite hatyra kitaby, şöhrat kitaplary bar. Şöhrat kitaplarynda şol Türkmenistanly gerçeklerimiň nähili döwlet tarapyndan hylazlara, orden, medallara munasip bolanlygy hakynda. Hatyra kitabyna bolsa Türkmenistanly gerçeklerimiň on içinde wepat bolanlar, ýani watan ugruna başyny goýan gerçeklerimiz barada giňişleýän maglumatlar berilýär. Menem öz iş tejribemde şu kitaplardan ulanyp olaryň suratlary yerleşdirilen ýörite taryh, ýa hatyra kitabyna şol suratlaryň içinde de biziň ýadyr edýän surat yerleşdirilen ana şol suratlar arkaly çağalara giňişleýän maglumat bermäge çalışýar. Çünki olaryň edermenlik ýollary hiç açan unutulmaýar. Çağalara diňe bir öz ders tapawymyzda däl, şeýlekem mektebimizde sınıf sagatlarymyz bar. Sınıf sagatlarymyzda da gerçeklerimiň eden hereketleriniň üstü bilen şu wagtky ýaş nesle watançylyk duýgusyny bermäge, watan hemme zatdan eý görülýän aýdylykdyr. Türkmençilikde de aýdylýar, ata watan, ene toprak diýip. Şoň üçin watan edil öz atamyz ýaly, topragymyz edil enemiz ýaly söýmegimiz diýip şolara öwretmek arkaly gelecekde watanymyza, ýylmyza, ýurdumyza wepaly ýaşlar orta ýetişmegi ugruna rahmet çekýär. Beýdigen ýaşlarda watan süýji, watanperwer gahrmanlarymyza onu sevgini güýçlendirýär. Son sagatlarymyza el mydamy näde degen ýagçy ýadygarlygy, onuň keşfi ýaşlar üçin görelli bolup durýar. Töweşleriň birine Ukrainada gahrmanlarça wepat bolýar. Soňra oňa şol uruşdan soňra şol gorkadan edermelligi, gahrmançylyklary üçin ýürüýte ferman bilen 1944-nji ýylyň 19-njy martyny gahrman atda kılýar. Häzirki wagtda ine şol gahrmanyň adyny göterýän mektepde işleýänligimde öğrenşat, oňar, bir her ýitneme santagatlarymyzda, her ýerde, her dabaraly çärelerde ýatlak geçýär, agdat geçýär. Mektep okuwçylary mektebimiň şeýle batyr edermen gahrmanyň adyny göterýänligini oňarlar. Biz mektepde onun hatyrasyna bir näçe maglumatlary ýagnadyk okuwçylara da öwretýär. Şu geljekde netele görüldi bolmaklyk barada, şonuň gorkadan edermelliginiň ören täsirligi barada ýetgider aýdyp berýär. Gahrmanlar olar ebedi. Watan üçin başyny goýan gahrmanlar biziň garaşly watanymyzda da ady beýikden tutulýar. Hormatly arkadaşymyň ýolbaşçylygyna, arkadaşly gahrman herdarymyň ýolbaşçylygyna gahrmanlaryň ýatlanyp olara hatyra günleri, bellen sadakalar, ayetler okulýar. Şolam biziň häzirki döwürde halkymyzyň ugruna, watan ugruna başyny goýan gerçeklerimiň hiç açan unutulmaýanlygyny habar berýär. Uruş odugy torsada bir çaklar ýatdan çykmaz oňa giden gerçekler diýen goşgynyň manysyny alınıp barlayan ýurdumyzda şeýle edermen batyr gerçekleriň hatyrasy ören sarpatyny arkadagly serdarymyz aýratyn sarpatyny saklaýar. Şeýle mümkinçilikleri döreden gahrman arkadagly serdarymyzyň alyp barýan işleriminden meýlekde rowaç bolsun,
Hemişe jallara başları belent bolsun.